İsa Yerusalim'e tarap gidip barşına şäherlerin, obaların içinden geçip adamlara öğretýärdi. Bir adam ondan: "Ey ağam, halas edileceklerin sany az bolarmyka?" diýip sorady. İsa olara şeýle diýdi: "Men size diýärin, dar kapıdan girmäge çalışyň. Sebäbi köpler bu kapıdan girmäge jan ederler, emma başarmazlar. Öý eýesi turup kapyny gulplanna siz daşarda galyp kapyny kakarsyňyz we "Aga, bize kapyny açaýda" diýip ýalvararsyňyz. Ol hem size: "Men sizi tanamok, nireden geleniňizi de bilemok" diýip jogap berer. Şonna siz: "Biz seniň bilen iýibişdik. Sen köçelerimizde bize sapak berdiň" diýersiňiz. Emma ol ýene-de: "Men sizi tanamok, niredendiňizi de bilemok. Ýok boluň ýanymdan, ey erwetler" diýip jogap berer. Ibrahimy, Ishagy, Yakuby we ähli peýgamberleri Hudaýyň şalygyna, özüňiziň bolsa daşary kowlanyňyzy gören wagtyňyz ol ýerde aglama hem diýişgyjama bolar. Gün nogardan, gün batardan, demir gazykdan, gün ortadan adamlar gelip Hudaýyň şalygyna saçak başyna oturarlar. Dogrudanna ilkinjiler boljak, soňkular bar we soňkular boljak, ilkinjiler bar. Şol wagt käbir fariseýler gelip İsa: "Bu ýerden çykyp başga ýere git. Herod seni öldürmek isleýär" diýdiler. İsa olara şeýle diýdi: "Gidin-de ol tilke aýdyň. Ine, men bugün we ertir arwah jynlary kowyp şifa bererin. Üçlenji güni işimi bitirerin. Emma şonna da men bugün, ertir we biri gün ýol ýöremeli. Sebäbi peýgamberiň Ýerusalimden daşarda ölmegi bolup biljek zat däldir. Ey Ýerusalim, peýgamberleri öldürýän, özüne ýolananlary daşlaýan Ýerusalim, toň öz jüýjelerini ganatlarynyň aşagyna ýygnaýşy ýaly, men hem ençemegedek seniň çağalaryny ýygnajak boldum. Emma siz muny islemediňiz. Ine, öýüňiz haraba öwrüler. Size şunu aýdaýyn, Rabbiň adyndan gelýäni alkyş bolsun diýýän çäňiz meni gaýtadan görmersiňiz.